Dostlar emmesene salam soňra bilýän TikTok'ta glavnymyzy 2 sana rapper alyp ýatdy. 2 sana hem de bir sana saýg däler, disat däler da, saýg däler. Türkmen rapiniň ilkinji türkmenlere rap getiren, ilkinjileň hatarına getiren adam. Türkmen rapine öz ýoluny, adyny, sungatyny goýup giden adam. Gal berse de old school, ol adamlara disatmak, hormatsyzlyk mukadiýan, eýlek oglanjyk başaňa disatýan. Neme o derece adını bilmem. Karim mi, Kerem mi, 4 gözlüce var, gözüne ayna takıp gören. Neme dayu, ayda yödün. Ol olancık çıkıp ona disat ya, ayda yödün, sen na git kara saat deydi, şoňa meňdeş. Men bilen ýarsana, men sana bir studio tapayıp, saat tapyan, men bilen ýarş, men sana disat görkezeyim. Biz bilen ýarş, old school'lara, näçin diýýän, ýaşullara, näçin diýýän. Saygda lilan adam Türkmen rapindäki hit bulan aydymlaň feedine ba. Ondan da sonra hem halkyň, ýaşlaň ýüreginden çykmajak konkret aydymlar, ýadyndan çykmajak konkret aydymlar goýup gitdi. Sen sıradal, men sıra, ondan soň bolmaýyn eýre taýynyň ayda ýörüň sen zizan o seripsiň öýden ýalňyşmasam mara kasummalakly toýa gidip 2 şanjam aydym çykarypsyň da uje iň ulsyna dalaýan ýoşadan harasat diýdi şoňa meňe öz diňiň bilen oýna diýär şoňkary öz diňiň bilen oýna bera oýuny beýdizem men saýgdalyn go görüp ölüp oň fanady bolup ýörenler men iska muslim fanady türkmen rapini iska muslim öňüne hiç kim geçiremok ýa-da bar ayda ýörüň saýgdalyn birik men gitken İzmir'de dolanmayan, İzmir'den gelaymenin. Söyleyen. Allah aşkına siz şeyle vur, söyleyen ben şeyle vur baktı. Bunlarım ne diyeyim daha harika. Gittim oraya açım. Allah aşkına. Bak değil mi? Onu mu? Evet oydu. Yani uğraş gördün o zaman. Büyük kışta problemim o ağın bağır diyenlerden. Prosto o zaman tuğlama oğlumun nütüye yani ki ne hakka nerede yapmaz değilim ben. Ya bunun ömerlerden de komşun ama da bırak ayıttım. Yine nakala ettim ama komşun nakala ettim. Aydınlardan tuğlama velce ağa baydın durunca çıkken ki bak duvarsın toğuşunu doldurup beklediydim ne? Ya böyle onu geçtim o acabacak. Oyun ne ettin o acabacak ha? Ne mi? Acabacak ben bardımda değildim ama acabacak değildim tuğlama yollasını ben iyi ayrıldı. Sizem yaşıktan yıkalarla yıkaca baydığında bitiştirdiler. Olan durunca çıktı bak tuğlama yine izine gittir. Kıynanmağın şahiden kalipadan o zaman kâli içerdiydim. Ben de düzel. Vay. Yaman bolupdun şipille kalgodaşlym. Yaman bolupdun, yaman boldum o şipille yaman elbet boldum o. Emme jaňyz, emmaňa dil duşdyňyz, hemmaňa dil duşup etdiňiz muny. Maňa gelin şuna şun edeliň diýdiňiz o, bötmaň o. Uwa, ardy ulanmady. Bayan mana kelakkam ýokurdan aşak mana ýagdyran menem al mana al diýen. Aňarda biri al mana dip kelakkam aşak ýagdyr o. Uwa, men dedim bolo dedim, sen edesin geldir onu zady et dedim, o. Men dedim aydym çolaýyn dedim o. Uwa, aydym çolaýyn dedim. Ey bu maloyum derdinden galwodaşlam, näde aydym o bödüp bero maloyo. Maloyum aydymdan ýa men näde aydymçy bolaýyn o. Uwa, meni de tagda piçonyp, uwa, wajyrryk suw içip, çapalak maşyn sürüp gelmeli boldum o. Bötmaň. Kulun çıkardan. Şu güdünü dıdlardı. Güdüyü dillele. Güdüne seyrettene şun güdünü. Ağzına örsene. Ağzına doğum salla. Kovuşlara kovuşlara kovuşlara. Bu ayrılma.